ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ووقتك كمالا يتب أقل دولنا biz Musaga nübüvvet berdik we ilim berdik we biz şu tariqa padaşa sogap berermiz yaxşı amal etýänlere. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. وموسى مصر داخل bolly Mısır'ın ähliniň habar bolmaýyn. Pes şolada iki adamny bir-biri bilen wurşup durany tapdy. Bir Musanyň tabaglaryndan, yani Bani İsraillerdanmış, we biri Musanyň düşmanlaryndan, yani Firavonyň adamlaryndanmış. Pes Musanyň gowmundan bolan Musadan kömek we ýarylyk istedi Musanyň düşmany bolanyň aleyhine. Pes Musa şol qebitini özüniň ýymrygy bilen wurdy. Pes şonu öldürdi. Musa aýtdy: "Bu iş şeytanyň amallaryndandyr. Tahqiq şeytan aşkar gumrah etýän düşmandyr." قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. Musa aýtdy: "Perwerdigara, men özüme zulm etdim. Senden ijaza bolmaýyn adam öldürüp. Pes sen men magfiret et." Pes Allah tebarek ve taala magfiret etdi. Tahqiq Allah tebarek ve taala gafurdur. Tövbe etsen mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. Musa aýtdy: "Perwerdigara, maňa eden ihsanyň bilen gasam içýär. Men inniden soň hergiz günahkarlara arka bolmarym" dedi. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. Pes Musa Mısır şäherine daň attyrdy, gorkýan halyna Firavonyň gowmundan we montezer bolup tutulmaga. Pes nagah dünkü Musa'dan kömek isten adam Musa'ny çağırýar, kömek isler. Musa şoňa aýtdy: "Sen aşkar gumrahsın" dedi. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. Pes wagtike Musa ikisine de düşman bolan Qibtini urmak üçin gol uzatmakçy boldy. Şonda Bani İsraildan bolan adam hyýal etdi Musa özüni urjakmy hadip. Şol aýtdy: "Ey Musa, aya sen meni öldürmek istýänmi? Dünkü gün bir adamny öldürşüň ýani. Sen istemýän meger yerde jebbar bolmagy istýän. O sen islah etýänlerden bolmagy istemýän" dedi. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى
قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. Fir'aun qawmlary Musany Qibtiniň owazyny öldürmegi gassedenlerine şähriň aňyr tarafyndan bir adam çaqqan gelip aýtdy: "Ey Musa, tahqiq Fir'aunyň gowmlarynyň eşraflary seni öldürmek barasynda meşweret etdiler. Päs sen şäherden çykyp git. Tahqiq men sen üçin nasihat etýän we sen haýryň isleýändir" diýdi. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. Päs Musa şol şäherden çykyp gitdi, gorkup we bir gelip tutar diýen intizara bolup. Musa aýtdy: "Perwerdegara, meni zalim gowmdan nejat bergil" diýdi.